Петросон ырмыж хаты. 1-nji bab. Isa Mesihüň resuly, men Petrosdan, Hudaýyň saýlananlaryny, ýagny Pontus, Galatiýa, Kappadokiýa, Aziýa we Bitini welaýatlaryna dağınyk we gelmişek bolup ýaşaýanlara dogaý salam. Siz ataýymyz Hudaýyň öňdeniň kararyna görä taýlandyňyz we Mukaddes Ruh arkaly. Mukaddes halk boluň. Hudaýy meni sizden Isa Mesihä täwin bolup. Onuň gany bilen paýklanmagyň üçin etdi. Goy Hudaýy size boldan bol merhamet we parahatlyk açsın. Rebbedimiz Isa Mesihing atasy Hudaýa öwürler bolsun. Ol öz wek merhametine görä Isa Mesihing ölümden direlmegi arkaly. Biri täze durmuşa we ýaşaýyş umydyny gowşurdy. Şeýle hem size göwkte saklanýan çüýremiz, tegmiltsiz, solmaz miras berdi. Siz iýmany arkaly Hudaýyň gudraty bilen tä halas edilýän çaňy gorolýansyňyz. Bu gutuluş ahyrky günlerde aýan bolmagy taýýardyr. Şonuň üçin hem Mungo yürekten şaatlanın. Käzirki wagtda qysga wagtlaýan synaglara du bolup, gam gussa batsaňyz da, bu synaglaryň siziň iýmanyňyzy berki diýenligini biliň. Hatta pani altyn hem owtda saplanyp synalyandyr. Şeýlelikde altyndan has gymmatly bolan iýmanyňyz synagdan geçip, Isa Mesih aýan bolanyna size öwgi we şan şöhrat getirir. Siz Mesih'i görmedik bolsanız hem onu söýärsiz. Hatta onu görmesenizi-da oňa iýman edýärsiz. We söwdulen tariple bolmajak bäýik şahatlyktan dolup daşary ýartýarsyňyz. Sewäwi iýmanyňyň maksadyna ýetip, janyňyzyň halas bolmagyny gadany ýartýrsyňyz. Peygamberler siziň üçin taýýarlanan bu halas bolmaklygy dogry düşünmäge çalyşdylar. We bu merhamet dogrulygyny öň peýgamberlige getirler. Olorun kalvarnaqi Mesihin ruhi. Onun çekmeli ejirleri we ejirlerden soňky şan şöhraty barada owaldan äşär etdi. Olor bulorun nä hili we nä wat boljakdy barada mukaddes ruhun näme görkezeýändigini aňlamaga çalyşdylar. Şonno bu habaryň peýgamberler üçin däl. Sizin üçin we aýan warly. Häzirki wagtda bolsa Gökten berlen hoş habar size mukaddes ruhun kudreti bilen vağd edilir. Bu zatlara hatta perişteler de düşünmeye çalıştılar. Şonun üçin hem ähli pikirlerinizi bir yere jemläp hüşgär bolun. İsa Mesih'in gelmegi bilen öňüňde beriljek merhamata uly umyt baglan. Kulak atıcı çağalar deyim olun. Olalıkı nadan dövrünüzdeki huvetlerinizde eğermen. Özüňizi çağıran Hudaýyň mukaddes boluşy ýaly. Siz hem ähli edýan işleriňizde mukaddes boluň. Sebäbi mukaddes boluň, çünki men mukaddesdirin diýilip ýazylandyr. Bütünlüg ýüz görmezden her kime eden işine göre hüküm Hudaýy ata diýip çağıryan bolsaňyz. Bu dünýädäki wagtlaryň döwrüňizi Hudaýdan gorkup geçiriň. atavavalarınızdan miras alın. Bu puç durmuşunuzun altın kümüş yağlı fani zatlar arkalı halas bolmanınızı bilyantınız. Tersine, Hudayın şikessiz hem tegmeltisiz qurvarlıq qudusu bolun Mesihin qımmatlı qan kalay, xalas halas edilintiniz. Mesih dünya yaradılmazdan ön hem olsa, sizin hatiranıdı. Bu dövrün ahırına ayan varlıyor. Siz Mesih arkaly Hudaýa iman etdiňiz. Hudaý Mesihi diýildi. Ony şöhratlandyrdy. Şeýlelikde imanyňyz we umydyňyz Hudaýdadyr. Enni, siz haqiqata gulaw asmak bilen öwrüňiňizi päklediňiz. Çyn dogorluk söýgüsini eýe bolýarlaryňyz. Şonuň üçin biri bereňiz. Çyn ýürekden söýüň. Siz wagtlaýyn toxumdan däl. Eýsem ebedi toxumdan. Yani Hudayın diri hem bakı qalayan sezar qalı tədədində olunuz. Çünki insan otluk kimindir. Onun bar görkü meydan gülü kimindir. Ol qurab gider. Gülü hem solur. Emma Rebbin sözü evedi qalır. Size vağız edilen xabar ina şudur. İkinci bab Şonu üçin her hili yaman niyeti, hile iki yüzlüligi, bahirligi, qıwat gurrunglary ödüňizden aýryp taşlaň. Ýangy doglan bäwäkler ýaly, sap ruhu süýdi güýsen, şonu ösüp halas bolarsyňyz. Sebäbi siz Rebbiň ýagşylygyny dadyp gördüňiz. Siz insanlar tarapyndan ret edilen Emma Hudaýyň nazaryna taýlanan we qommatly taýlan diýärdaşa. Ya'gny, iitametihä ýa-ky dilä şiar atnaly. Şonuň üçin, zühhem diri ta şeriali ruhy bina bolp gurulýan. Şönü iitametih arkaly Hudaýyň halayan ruhy gurbarlyklary hödürleýän mukaddes ruhanylar bolýar. Mukaddes ýazgylarda şeýle diler. Ýene, men Siyonu Bina dasini, thaylami we gammat baxa burts dasini koyi bil vaglan atla utandurulmad. Hawa, iman eden thidin uchun, bu das gammatlidir. Emma iman etmediklar uchun, utzolorun ret eden dasi, binanın burts dasi vodluy. Seyli hem bu, budurime dasi, yikyan kaya, olor yongdan bellensi aliy. Bu sözü tavin bolmandonlar büdürüyerler. Emma siz beyle değilsiniz. Çünkü siz saylanıp seçilen halktanız. Siz paçanın ruhanileri, mukoddes millet, hudaya devşli halktanız. Hudaya sizi garangırıktan ödünün acayip nurunu çağırdı. Siz onun şan çokratını ıglan etme uçuyun saylanıp seçilendiniz. Bir vaatlar siz halk değildiniz. Emma inni Hudaýyň halkatyňyz. Öňler siz onuň rehim şepagatynyň mahrumdyňyz. Inni bolsa oňa gowşandyňyz. Edi dostlar, janyňda garşy sewüşen günäli höwüslerden gaça duruň diýip ýalwaryar. Çünki siz bu dünýäde kedeki hem gelmişeksiňiz. Imanlylaryň arasyna hiç şeýli müýnsiz ýaşaň. Şonu olar sizi nädogry iş etmekde da. Doğru işlerini görüp, Hudaýyň geljek günü ony şükrü Siz her bir insan häkimiyetine Rebbing haquçyn taýyn boluň. Ýurdun başy bolan paçsa bolsun ýa-da onuň belli bilen emeldarlary bolsun, tapawudy ýok. Olara taýyn boluň. Paçsa öz emeldarlaryny yamallyk edelleri, cezalandyrmaga, tariplamağa berledi. Sebäbi Hudaýyň islegi. Sizin ýaşylyk edip, akylsyz nadarlaryň agzyny yumdurmagyňyzdyr. Azad adam ýaly ýaşaň. Emma öz azatlygyňyzy erwetlik etmek üçin ulanmaň. Hudaýyň gullary dek ýaşaň. Hemmelere hormat goýun. Imanly dogallaryňyzy söýün. Hudaýdan gorkun. Paçany tilaň. Ey hyzmatkarlar, Dünä bir mähirli hem yumşak hojaylaryny da derli. Eýsem ýuwul hojaylaryny da hormat goýup taýin bolun. Eger kim nähak gere ejir çekip, Hudaýy tanayanlygy üçin bu gorgulara çydaýan bolsa, ol adam Hudaýy hoşnut eder. Eger eden nä dogry işiňiz üçin ýenjilmelere dözgelen bolsaňyz, bu size näme hormat getirir? Emma, Yaşılık edibem yene ezir çekden we muňa çydatanyň. Hudaý mundan xas köp parady valor. Ine siz şonun şuynam çağarlyňyň. Tevavi mefik siziň üçin ezir çekdi. Ördi diňe ärem üçin. Ol seda gürällow boldy. Ol hiç hili guna etmedi. Ağzından bir yalanty çykmadı. Ol tögülena tögmedi. Ezir çekännä hech kime xop salmady. Munga derek özüni adil hukm çıkaryan Hudaýa tapşyrdy. Bizin günä garşy ölüp dogruçuluk ornuna ýaşamagymyz üçin ol haşta günälerimizi öz üstüne yüklädi. Siz onuň yaralary arkaly şifa tapdyňyz. Siz goýullar ýaly adaşypdyňyz. Emma inni janyňyzyň çoponuny hem gödäwçisini dolanyp geldiňiz. 3-nji bab. Edil şunun ýaly: Ey ayallar, siz hem öz äriňizde tabyn boluň. Eger äriňiz Hudaýyň sözüne inanmaýan bolsa, ol aýalynyň ar namysly, Hudaýdan gorkup ýaşaýan pek durmuşyny görüp, hiç bir aýdyp diýmeden iýmany geler. Sizin gözelligiňiz öwrülen taşlar, daqalan altynlar, owadan eşikler ýaly daşky görnüşden ibaret bolmasyn. tertini kalvınızaqi yuvaş hem yumşoq ruh sizin solmayan içki gödürlüğünüz bolsun bu hudaýyň nazaryna has gymmatlydyr öňkü wagtlarda hudaýa umyt baglap ýüreklerini pek saklan ayallar hem özlerini şeýle bedeýärdiler olar äärini tawindylar mysal üçin sara ýwraýma e tawin bolup Onu hocayınım deyip adlandırdı. Eger siz hem ýaşylyp, hiç bir howptan gorkma tawat, saraňyň gyýrlary ey aýerler, edil şonun ýaly, siz hem öz aýalyňyza hormat goýuň. Onuň bilen özara düşünip ýaşaň. Siz olaryň özüňiziň ejigidigini bilýänseňiz, emma olor hem size bilen Hudaýyň beren ýaşaýyşynyň deň miras alandylar. Duaga dilleriňizden böktörmezlik üçin şeýle edin. Şeýlelikde hem mäňiz, pikirdeş, dertdeş bolup, biri-birini de dogorluk söýgüti bilen töýün. Rehim şepagatly we pespäl bolun. Yamanlyga yamanlyk, söwünji söwünç bilen gaýtargy bermän. Tertini alqış bilen jogap berin. Sebäbi siz şunun ýaly ýaşamağa çağırlansyňyz. Çünki Dövran sürmövi isleyan molsong. Ýagşy gullary görmek süwol taň. Yamallıktan sakla ten öz dilini we fiilil gapdan dogduk gollary. Yamallıktan aýryl etsen ýagşylyk, parahatlyk agtır. Eýdinin galma. Dogru adamlar da Rebbiň gözleri. Perýahatlaryna açyk onuň gulugy. Ýöni Rebbiň ýüzi yamallyk edýarlara garşydyr. Ýagşylyga etmäge jan size kim yamanlık eder? Siz doğruluk üçün görü hem bağıtıya artınız. Adamların size salyan hopundan korkman, doğulu düşman. Emma Mesih'i rep hükmünü yürekten hormat koyun. Kalbınıza umi takınna. Özünüzün hasavat soran her bir adama hemişe cevap vermeye tayyar olun. Munu mulayimlik ve edeplilik bilen berja yadın. Oşdaanyňy ýaratsa taqlam. Şonrow siziň Mesihä degişli Doğru aýaşeşniz barady. Gaýwat ederler sizi yamallap aýdan gepleriňden utançlarlar. Eger Hudaýyň iradaty bilen ejir çekmeli bolsa, yamallyk edip ejir çekmekden, ýawşylyk edip ejir çekmek has gowdur. Isa Mesih bizi Hudaýa getirmek üçin biziň günälerimizi sebäpli bir geda öldi. Özi doğru bolsa da günäkärler üçin öldü. Insan ýaly de, Hudaýyň ruhy arkaly ol dirildildi. Ol tutsawdaky ruhlara baryp wagt etdi. Bu ruhlar gadim zamanny Nuhun gämisi ýasalyp ýörka, Hudaý heniz sabr taýatlyk edip garaşýarka, oňa tawin bolmadylar. Şol gämide bolsa, ağ adam, jemi 8 adam suw arkaly halas valli. Ine, bu su hadirki sizi xalat edýän çymdyrylşyň nişanydyr. Siz suwa çymdyrylanyňyzda bedeniňiziň kiri ýuwulan üçin däle ýita metiň dirilmegi arkaly pek wujdan bilen Hudaýa tarap öwrendiňiz üçin xalas edildiňiz. Ýita metiň göwe çykyp Hudaýyň sagyna oturdy. Ähli perişteler, ýtyarlar we güýçler oňa tawin bolýar. 4-nji bab. Şurlukda Mesihiň dünýäde ejir çekşi ýaly, siz hem şeýle pikirler bilen ýaraglanyp, muňa taýýar bolun. Täbäbi Mesih üçin ejir çekmäge taýin bolsaňyz, günah etmekden ýüze urançyňyz. Enni bu bedennäki galan ýaşajak ömrüňizi insanyň islegine däldi, Hudaýyň islegine eýerin. Geçmişde butparazlyga uyup ýaşanyňyz ýeterlikdir. Şol döwürleri siz ahlaksyzlykda, haram keyp çekmekde, serhoşlukda, içkili keyfi tapada we ýigrenji butparadlykda geçirdiňiz. Inni bolsa şol öňki butparadlyk edýärler. Sizin özleri bilen bile adgyn zeyna horlyga geň alyp size söýärler. Emma diýerleriň hem Öllürün hem üstünden hüküm çıkarmağa tayyar duran Hudaya olor xathavat berirlar. Xonun uchin xem, xos xavar xatta öluliri da waqad edilli. Olar xem, exli ndanlar yali, Durmusunna eden ishlar uchin hukum edilin bolzolurda. Xudain rukhar kali yasha belirlar. Exli daatlarin thongi yaqin gerli. Monun uchin, xos xavar xata thagdin dushun jalu bilen dileg edin. Odoli bilen biri viri ingidi janan Sebäbi söýgü köp günäleriň üstün örtýändir. Zeýrenmezden birek biregi myýyqman alyň. Hudaý sizin her bereňde dürli ruhy peşgeşler berdi. Olary biri bereňde hyzmat etme üçin olaryň. Kim geplese, Hudaýyň sözleri bilen gaplasyn. Kim hyzmat etse, Hudaýyň beren güýç kuwatyna görä hyzmat etsin. Isa Mesih arkaly Hudaý ähli zatda şöhratlansyn. Şöhrat we qudrat ebedilik onun qul bolsun. Amin. Mehrivarlarım, sizi sinema üçin başyňyzda iňen ot belatyny, geng dada tataşan ýaly hayran galmaň. Terfini, Mesihiň çeken ejirlerine şärik bolýan ýaly şatlanyň. Onuň şöhraty aýan bolanyň. Şatlanyň çägi bolmaz. Mesihiň ady täwäpli, kemsidilen bolsaňyz, bagtyartyňyz. Sebäbi Hudaýyň şöhratly ruhy sizi mesgen tutandyr. Ýöne sizden hiç kim kanhor ýa ogry başga bir jenayetçi ýa şogulçy bolup ejir çekmesin. Kim mesihi bolup ejir çekkän bolsa, utanmasın. Ol bu at bilen Hudaýy şöhratlandyrsın. Çünki hökümün Hudaýyň maşgalatynyň başlanmaly wagty gelip ýetdi. Hökümün öňürti bizden başlandy. onu Hudaýyň hoş habarna tawin bolmaýanlaryň soňy näme bolar? Eger dogry adam zordan halas bolýan bolsa, onu Hudaýyň we günäkäriň ahwalyny çyk bolar. Munyň üçin Hudaýyň islegi bilen ejir çekýärler. Ýagşylyk etmäni dowam etdirip, özlerini sadyk ýaradany tapşyrdylar. Bäsinji bab. Men metexing çekerin ejerlarning shoyadi va oning ayan boljoq Shokratning sharoh hukmni arang zaqi o'dim yali yo'l va shlardan shularni xohishdi yarin choporlarning o'z surusini teretishi hali siz kim xudoying o'zingizga inonallari borida ala deding muni mezvor deyarlar me'li tilik bilan eding uloro betnevitlik bilan deyar ulug'ovuz bilan go'da ulug'eding Golatsyny zaqlara ağalyk etmezen. Yaşy görelde görkezin. Şeýle etseňiz baş çopon aýan bolanyň. Tolmaz şöhret täjini alartyňyz. Ey ýaşlar, siz hem ýaşullara tawin boluň. Hem meňe de biri bereňiz bilen pespäl boluň. Sebäbi Hudaý tekäpirlere garşydyr. Emma pespäl adamlara merhamet edýändir. Hudaý sizi wagtyň gelenine ýaly. onun kudrotlu golasyna öýüňizi pes tutun. Ähli gaýgala daňyzy Hudaýa tapşyryň. Sebäbi ol siziň gamhorunyzdyr. Güşkär we oýa bolun. Düşmanyňyz iblis arlayjy arslan ýaly aýlanyp, awyny awtaryp görendir. Dünýäniň ähli ýerini dogallaryňyzyň hem Hut şunun yali ejirlere duçar bolyanlıklarını bilýänligi üçin berk iman bilen iblise qarşı durun. Pol merhamet edilen Hudaý sizi Mesih harkaly öz ebedi şokratyna çağırdy. Siz durmuşda ejer çekken bolsaňyz hem ol sizi dikeldir, berkidir, güýçlendirer we sarsmaz bina edip gurar. Güýç gudrat ebedilik onuňky bolsun. Amin. Bu qyýska hatymy Size sadık doğanım Silvan Arkalı Munuň bilen sizi ruhlandyryp, Hudaýyň haýagyk merhamatyna şahadatlyk etdim. Siziň ýaly saýlanyp seçilen Bawl daky ýygnak we doganymyz Mark size salam aýdyar. Beýer berýendi, meherli owşap salamlaşyň. Meňiň hemişe bolan siziň hem mäňiz. Parahatlyk ýar bolsun.